Salam aleýkum eziz ildeşler, watandaşlar ähliňize salam. Ýene-de bu men Azat Türkmen. Bu gün 22-nji aprel. Ne soňky günlerde şu görýän bolsaňyz her hili propaganda, ýalan gep gürrüňler ýaýrap başlady. O gep gürrüňlerem kimi ýaýradýar? Şu owalky ýenem şu hemişekisi ýaly ine şu nameler bir topar özüne lider oppozisiýa diýen sumaklar. Men o paraşalaryň adynam tutasym gelenok umuman wapşe diýýände o o ýenem bir ýaşuly ýanyna goşulypdyr o keçe telpek saçly kim şonuň ady Akwelik Akwelik ýok Akwelik däl Akwelsapar o bar ine şuň ýaly Haramguly näme edipdir otrawleniýa bolupdyr ogly palan pistigan e näme ýalan gürrüňden bolmadyňyzmy siz menä siziň ýalan gürrüňizi diňlämogam wapşe umuman nol şu näle siz ýurduň içinde gan dökjek bolýaňyz kimiň gany döküler o taýda halkyň Kimiňdir gyzy, kimiňdir ogly, kimiňdir ejesi, kimiňdir kakasy, kimiňdir dogany. Ine şo adamlaryň gany dökülýär. Dogry dälmi? Ýa Gurbangulynyň tohumynyň gany dökülýärmi? Ýok. Halkyň gany dökülýär. Şonuň üçin men size ýüz aýdýan. Ýüzlenemok. Hiç haçan ýüzlenemok. Muň ýaly bolmadyk gep gürrüňizi goýuň. Gan döküşik bolar, 20-30 gün dowam edýä ýene kim näme. How, halky aldap näme etjek? Ine şo. Iki sany oglan düşdi, näme etdi? Indi bu günlük günde Gurbanguly iberipdir olary. Gürrüň edýäňiz. O taýa giren adam çykanok. Ýalan gep gürrüň. Hiç kim eleem düşenok, hiç kimem çykarylanogam tamam. O listowka ýapyşdyrdyk, näme etdik, ony etdik, buny etdik. O ýapyşdyran listowkaň bilýäňmi? On sekunt ýapyşdyryp, ýapyşdyryp durdy şo diwarda. Tä wideo düşürýänçe. Ýene goparyp alyp şony on metr aňyrrakda baryp, ýene ýapyşdyryp, ýene wideo sýomka etdi on sekunt. Tamam ine bar näme. Bu taýda bu näme diýmek? Ne şu Murat Tentek bar, Murat Kurbanow diýilen. Samsykmy, tentekmi? Короче, o näme bunuň näme niýeti näme bilýäňizmi? Ştoby at abraýy gazanmak üçin ýalan ýollar bilen ine Murat Kurbanow Gudrady güçli Murat Kurbanow ilkinjileriň biri Türkmenistanda listowka ýapyşdyrdy. Tamam. Ýadam bolmasa şu iki sany oglan düşdi şu taýa näme etdi diýip ýalan gürrüňi bilen ine Gudrady güçli Murat Kurbanow şu oglanlary diktatoryň gazabyndan elinden halas etdi diýen ady almak üçin. Ine şo Murat Razakow çykyp aýdýar-a, oppozisionerlere ynanyň, halas eder, näme eder. Ine eder, ine. Görýäňizmi şuny? Şuny eder size. Halky kim halas eder? Halky halk halas eder. Daşary ýurtda halas kim, halky kim halas edýär? Hukuk goraýjylar edýär. Tentek tupoý oppozisiýa halas edenok hiç haçanam. Ine şu Murat Kurbanow çagyryş edýär, näme edýär? A çykyň, o beýle bolupdyr, oý, eý, Haramguly tohum bilen gyrylyp gitsedem, gyrylyp gitsedem, üýtgän zat bolmaz. Men size şol zady aýdaýyn. Näme üçin üýtgän zat bolmaz? Patamuşdy halk haçan pyçak eti kesip süýege direlen wagt halk özi awtomatiçki özi doýup çykan wagt bolýar bu zat. Şonuň üçin gyssanmak geregi ýok. O debile ogşap bir birine ýol bermän bermän bular bir zat etjek bolýarlar özleriçe. Ýöne olam başa baranok. Bu edýän zatlary hem ýalan gep gürrüňler bilen öňe näme edýär. Ýöretjek bolýar. Ýöne bolanok. Men size ýüzlenýän. Oppozisiýa sumaklar. Ine şu ýurduň içinde şu Soltan Açilwa diýen daýza bardyr. Ine şu göni ýurduň içinde bolup durup Gurbangulyga Gurbanguly men seni prezident hökmünde şitat edemok diýip primoý gürleýär. Tamam. Ine oppozisiýa diýen göreşýän adam şeýle bolýar. Wsýo. Ejeň palan edeýin diýip ýörsüňiz nämede u ýutubda. Murat Razakow sen halkyň ejesini palan etjek bolýaňmy? Tiktoklar name halk dälmi? Her kimiň öz islegi. Göreşýä göreşenok bilýäňmi? U seniň nämeň däl u biriniň ejesine dil ýetirme. Götüňden gelýämi? Gurbangulynyň ejesine sök. Gelenokmy? Onda götüňi gys.